bir wagtda bir wakyet zatlaşy. İnşallah odal eşitdirýär. Başardığımızdan, Hudaý Taalaň köklediğinden bir çyn mykam, yalan mykam gurrun hiç wagtda şadan aýdylmar inşallah. Haqqyt bir wakyet mu'tabar kitapdan, bir dünýä güýdünde Hanafi mezhep öz akydamyzda gaty bir mu'tabar kitapdan görmezek, hyzmatyňda inşallah hiç wagtda çyn mykam, yalan mykam gurruny eşitdirilip ýörilmer inşallah. Bir wagtda ewliyalaň biri aýtýar, gözüm menen gören lazım diýip aýtýar. Yemenlik etbäken bir adam kabrda koydular, jaýladylar diýer. Ohan dogan garnaş dost ýar we öwürli diýýär. Men ne galym diýer. Şol kabryň içinden hemme kişi gitdi de anne, isinde. Kabryň içinden bir gühür şakyr ses gelýär diýer. Duruverdim men de diýer. Hey, wur gühür şakyr sesle gelýär diýer. Birden kabryň içinden bir it çykdy diýer, bir seg it çykdy diýer. Ohan men soradym diýer. Sen näme diýdim diýer. Owurrun, gen wurrun. Begendiriyan wurrun. Sen näme diýdim diýer ite. Onu men kabryň içindäki adamym, ýaňy jaýlanan adamyň amaly diýipdir. Teleke işleri diýipdir. Onda ýaňy hewar güfür şakyr boldy, wurhawar boldy. Seni wurdulamy ýa şu adamy wurdulan jaýlanany diýip soradam. Onna ol it aýtdy. Meni urully we şu kabrdan çykarly diýipdir. Näme sebep boldy? Onda mene şoň teleke amaly emma şoň içinde Yasin maňyş diýipdir. Yasin okuyanmış ve ahawatiha. Yasin o bir näçe suralar. Tebaraka we duha we kul huvallahu alam tara kayfa we khatam sagir bir näçe aýalar, ayatul kursi o şedirek bir näçe aýalar ady. Ve şol ayala, şol salih amallary maňa üstün boldy, men wurtda çykardylar, inne salih amallary bilen rahatlyk ýatydy. Onu bilnäme görmeýär, içiň çykýanlygyny ýa çykmaýanlygyny bir görmeýär. Hudaý Taala meni sen musulmanlara lütf rahmatyndan bir näçe ewliyalaryny köp edýär, taýinki ýene bir ders bolar ýanakdan. Şu mahalla çykarylýar. Bir adamın amaly gowsy kän bolsa, telekesde bar bolsa ýoga çykyp berýärler. Ýöne sen men gözüme görünmeýär.